Biz owazly ýaşlar haty gepleşmeden bayramçylyk sanyny ilkinji owazly ýaşlarymyz bilen tanış etýär. Elbetde ol owazly ýaşlarymyzdan biri Maýokuly adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi Nazar Garaýew. Nazar, biz sizi gepleşmede hoş gördük. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Köp sag bolun kakajan, bizem sizi hoş gördük. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwründe bu ata-watanymyz toýdur bayramlara beslenýär. Elbetde asuda ýurdumyzda medeniyet ve sunudy işgärleriniň günü şeýle-de Magtumul Pragamyzyň şagyryýat güni ulan dabar edilýär. Gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag tutýan tutumly işler elmidama rowaşykara beslensin. Elbetde bu bayramçylyga biz hem Türkmenistanyň halk artisti Ategel Garýady Halipamyzy gutlamana barýar. Şu görýän gülçemenleriňiz, mährem sowatlary, gülçemenleriň adyndan Halipamyzy gutlaýly kakaja. Nazar onna Halipany gutlaýaly hem onuň toý arzuwlaryny iýleşmede ýetirýäli. Ýörüne kakaja. Baş. Nazar Halipamyz Ategel Garýady diflere de geldik han başdyna. Başdyna. Halipa bayramı gutlu bolsun. Assalamu alaykum. Salam. Assalamu alaykum Halipa bayramyňyz gutly bolsun. Sağ ol. Gutlu bolsun Halipa. Ay berekellah. Berekellah. Canına sağ olsun Halipa. Sağ ol. Şu wagt medeniyet hep beligi de toy. Sunwatun toyu. Sunwat edýän adamlaryň hemmeniň toyu. Hemmeňiň janyny sağ bolsun gutlaýan, ak yürekden, çyn yürekden gutlaýan. Biziň gelecekde de ýa-da döredüjülük işleňiň belent bolmagyny arzu edýän janyny sağ bolsun. Ýurdumyz parahat bolsun. Şägirdiňizem ýürek arzuwlandyň näýe Halipa? Sağ ol. Halipa yana bir ýola şu medeniyet ve sunudy işgärleriniň günü şeýle-de Magtumul Pragamyzyň şagyryýat güni bilen tüýsürekden gutlaýar. Janyňyz sag bolsun Halipa. Mudama asuda ýurdumyzda, asuda asmanymyzda mahmal owazyňyz mudama ýanglap dursun. Biz ýaşlara Halipa şäherlik ýoluny täze öwüşkünler bilen açyp görkezmäne ul mümkinçilikler döredip berýän milli liderimiz gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny tutýan tutumly işleriniň elmidama rowaşyklara beslenmegini tüýsürekden arzu edýän. Sağ ol. Köp sağ olun Nazar. Halipamyz janyňyz sag bolsun. Sede alyp barýan işleriňizde üstünlükler ýar bolsun. Nazar sede okuwlaryňyzda diňe üstünlükler ýar bolsun. Döredüjülük işgärleriň ählisini hünär bayramçylygy bilen ýene bir ýola tüýsürekden gutlaýar.